Täze proýektimiziň 256-njy belgili gatnaşysy. Edil olam şu taýyp gelip durýar, şu taýyp. Şu akustika pesräk bolarmyka diýýän. Aý bra gowy bolaýmasyn-ow. No, studiýalarynda bärde oturýan bolsa diýýän-dä. Bärde indi bolýar. Şu taýy ýapylar. A. Hany bir gatnaşyjy bolup ber-dä indi agam. Bizem geldik tomaşaňa. Eý uzyn saçly gyzlar, Saçlary elwan boýagly, Gyýma galam gaşly gyzlar. Boldy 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 ýagşy göni ikinji tura geçdiň sen. Nesip edenden ýagşy şo Elis Production bilen täze bir işiň maslahatyny edýäs belki bolaýar enşalla. Enşalla. Belki bolaýar brat. Nesip bolsa men aglanýan Esasy adam durmuşda. Ynam gowy zat et, günde-de biraz çykaryp bolýar-laý Dabanjan, bilýäň-ä. Ýöne şu şou meselesinde hemişe-de bar-a bir çemeleşip çemeleşip ondan şoň üçin hem şu wagt şu täze proýektde ine Pälwanjany çagyrdyk. Pälwanjan bilen Dilip bileje işläp. Enşalla. Bu proýektde esasy agram ýük hem Pälwanjanyň üstüne düşýär. Enşalla alyp çykarys nesip bolsa. Nesip bolsa dawaý olar. Hadi. Işläliň. I neme kak baba ýagşy bagşy o proýektem aýratyn dowam eder. Hawa Dilip Pälwanjyň interwýuly gepleşiklerem hökman suratda olam dowam eder. Enşalla. Ýöne bu gepleşik bi 5-6 aýdan bir huu öýe ýetibilsem bolýar bir ýutuba girjek. Göni ýa bir ýerde durup bilseň maşyny swetoforda durkaňam göni interneti açyp resk resk girip Bir bölejigini bolsa görüp görüp gitjek gepleşigimiz bolar. Enşalla nesip bolsa. Nesip bolsa. Ýör. Nesip bolsa. Şoň üçin şu taýlary şo söküşdirdik. Söküşdirdik. Indi bu proýekt şu taýlar hemmesinden hem şu Bäwlajak täze gepleşigimiziň ýeri bolýar. Enşalla. Çalşylýar. Enşalla nesip bolsa. Abraý bersin. Kim kadýar mesela Pälwan? Ha, sen telefon abi. Ine şular şu. Dostlar ýagşy şo Elis Production şu gün myhmançylyga geldim. No aslynda düýn geldim hä. Ýok, öňki günden ondan öňki günden. Ondan öňki gün geldi. Hawa, hawa. Oňa maslahaty jemledik. Ýa öýe baramok men te. Şondan bäri aýlap ýör. Şuny da jemläýin diýip. Nesip edenin ine şu sahnada bütin Türkmenistana ýaň berjek, bütin Türkmenistanyň aýdym-saz söýüjilerine iş boljak proýektleň biri nesip bolsa ine şu sahnada düşüreris enşalla. Toýlaňa baryp bilersiňmi? Gysgaça sorag. Toýlara bararys. Ýöne skidkasyz giderin. Alaç ýok brat. Hawa. Enşalla. Abraý bersin bir gowy işiň başyna başladyk. Nesip bolsa jan Hudaý. Daý. Ah.